Yine de ay çıktı. Mavi eleme. Şol önküsü deyin. Kadimki deyin. Ağıllaki duran oyun mäleme. Men bu aileyi giyici oya gideyin. Şeýle bolýan orly. Mudam aslyny geçen günler geçenden soň gadyrly. Ýogsa adam ogly şu güni taşlap hey düýne gidermi? Düýne gidermi? Men düýnünden ýanyp ýören däleme. Taş galsa da 17'dir 20. Ağıllaki duran oyun mäleme. Şogun edip bölüp durma pikrimi. Juda kendi atlaryň şaýady bilýän, kalkyjaklap ýüdüň barýan nurly ay. Ey meniň ýatlamam, ey meniň dünýäm, süýjülügiň bilen bäri ýöreläý. Men häzir bir özüm eger sen gelseň, ähli zady el yetere getirin. Gel işikde ýalňy tuduň astyna. Ýalňy dödüm. Aýa bakyp otyrum. Yeňil günler ýok enip ijede. Amen gözläp ýörmedimem yeňillik. Göz yetirdim şeýle ajap gijede. Ýatlamalar bilen galbak ýedillik. Ýöne olum gelýän ok ýanyma. Bir yerlerden yedip gidýär öwrümi. Ağıllaki duran goýun mäleme. Şogun edip bölüp durma pikrimi. Azkim gussa baglap alanna seri. Arzularymyz juda güýdeýän eken. Duydum adam ýalňy galan çağlary. Diňe ýatlamany küýdeýän eken. Boşgy Hojagerdi Çariýewiň Bosawa atly kitabyndan alındy. Boşgyny edilgelli elleň sokady. Köp sag bolun.